Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. 21 awgustda Täjikistanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňünde uly nowatda duranlaryň biri orta ýaşlaryndaky Dinan huşuny ýitirdi. Bu barada Azatlyk Radiosu bilen habarlaşan şaýatlaryň birnäçesi gurrun berdi. Şeýle Azatlyk Radiosyna bu ýagdaýy görkezýän video ýazgy goşdy. Ol ogluny okuwa iýermek üçin wiza aljak diýip 2 hepdelap nowatda durdy. Onuň nowaty ýetmän nerwiden agzyndan burundan gan geldi diýip şol gün ilçihananyň öňünde ýüze çakan ýagdaýa şaýat bolan adamlaryň biri Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Şaýatlar ýa-ni Dinanyň tiz kömek ulagynda keselhana kidilendigini, emma onuň ýolda aradan çykanlygyny habar berdiler. Женщина на самом деле умерла, у неё повышался давление. Bu Dinan ýoguldy, onuň gan basyşy gitdigiçe güýçlendi. Ol özünden gitdi we ýolda jan berdi diýip Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan şaýatlaryň ýene biri gurrun berdi. Потом на дороге она умерла. Azatlyk Radiosu öz söhbetdeşleriniň we çeşmeleriniň güzlinlik şertlerini hem howpsuzlygyny berja etmek maksady bilen olaryň atlaryny agdamakdan saklanýar. Azatlyk Radiosu Täjikistanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňünde özüni erbet duýan Dinanyň ýoğulunlygy baradaky maglumaty häzirlikçe resmi taýdan tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Täjikistanyň ilçihanasynda bu maglumaty kommentirlemekden çürt kesik boyun gaçyrdylar. Men bu barada asla kommentirlejek däl diýip ilçihananyň özüni tanatmadyk wekili Azatlyk Radiosyna telefonda aýtdy we destine trubkany taşlady. Şaýatlaryň gurrun bermegine görä şu günler ilçihananyň öňünde wiza almak isleýän ýüzlerçe adamlyk nowatlar döreýär. Käbirler birnäçe hepdelap ilçihananyň öňünde durmaly bolýarlar, emma şonda da wiza alyp bilmän kösenýärler. Azatlyk Radiosu helak bolan Dinanyň adynyň gözeldigini we onuň Libap vilayatynyň ýaşaýjysydygyny anyklady. Emma onuň familiýasy we anyk ýaşy häzirlikçe nämelim galýar. Täjikistanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňündäki uly nowatlar täze okuw ýylynyň öňü siratyna gabat geldi. Azatlyk Radiosynyň söhbetdeşleri wiza almak üçin ilçihana ýüz tutýanlaryň esasy böleginiň häzirki wagtda studentlerdigini aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä wiza almak işi birnäçe hepde çeker. Şaýatlaryň ýene biri adamlar 45-49 gradus yssyda gije gündüz nowatda durup wiza alýarlar. Meniň özüm jigimi alyp gelmek üçin 15 günläp azap çekdim diýip gurrun berdi. Azatlygyň ýene bir söhbetdeşi özüni erbet duýup keselhana kidilen Dinanyň ogluna ýa-ni täjik wizasynyň berilendigini habar berdi. Рядом был сын. Сразу вот эта женщина обморок. Onuň ýanynda ogly bardy. Bu Dinanyň huşuny ýitirmegиnden soň onuň ogluna destine wiza berdiler diýip belledi. Ýa-ni ýakynda Täjikistanyň wizasyny almagy başaran türkmenistanlylaryň birnäçesi wiza almak meselesinde uly nowatlara durmak kösençliginden başga päsgelçiliklerin hem döreýänligini aýdyp ilçihananyň käbir işgärleriniň para talap etmek ýaly hereketlere baş goşýanlygyny belleýärler. Soň günlerde Azatlyk Radiosu bilen habarlaşan söhbetdeşlerimiziň birnäçesi şol bir adamyň adyny agdadylar. Вот этот максат тех, у кого денег много, взятки получает. Maksat pully adamlardan para alýar, onuň haýsy wezipede işleýänligini bilemek ýöne ol dokumentleri we konsulhana üçin anketalary toplaýar. 50-30 dollar berseň wizaň çykar diýip wada berýär diýip täjik wizasyna 30 günläp garaşan söhbetdeşimiz aýtdy. Beýleki söhbetdeşimiz ilçihanada adamlary gyna para alýan maksat göwnüne ýarayan gyzlary jynty gatnaşyga çekmäge tinanşýar. Ol meniň bir dostumyň gyz doganyny jynty gatnaşyga çagyryp wiza alyp bermegi wada edipdir diýip gurrundeşimiz aýtdy. Biz söhbetdeşlerimiz tarapyndan agdalan adamyň şahsiýetini we wezipesini şeýle-de onuň edenlik aýdylýan hereketlerini anyklap bilmedik. Täjikistan Türkmenistanly ýaşlaryň daşary ýurtlarda bilim almak üçin barýan esasy ýurtlarynyň biridir. Gararsyz çeşmeleriň maglumatlaryna görä Täjikistanda bilim alýan türkmenistanlylaryň sany 4000 adam çemeti. Türkmenistanyň orta mekdeplerini her ýyl 100 000 çemet adam tamamlaýar. Ýurdun ýokary we orta hünärmendlik mekdeplerine bolsa ýylda 8 000den sehel gowrak okuwçy alınýar. Şu sebäpden ýurdun 10 000 ýaşaýjysy bilim almak üçin ýurdun daşyna gitmeli bolýarlar. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosunyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys.
Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Aşgabatda türkmen jurnalistlerine pikiri erkin beýan etmegi we beýlik hünärleri öwredýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkezi paýtagtyň ýyldız mehmanhanasyna türkmen jurnalistleriniň işini kämilleşdirmek boýunça 2 günlük seminar geçirýär. Bu arada Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy 28 awgustda habar berdi. Jurnalistlere niýetlenen okuw maslahatyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Döwlet Hukuk we Demokratiýa institutunyň Bilim ministrliginiň hemde beýlik pudokloýun edaralaryň ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň hünär ugurly bölümleriniň köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşýarlar diýip habarda aýdylýar. Geçirilen seminarda pikiri erkin beýan etmekden hem söz açylypdyr. Okuw maslahatlary pikiri erkin beýan etmek we maglumatlary el ýeterlilik, köpçülikleýin habar beriş serişdelerini dolandyrmaga umumy çemeleşmeler, köpçülikleýin habar beriş serişdelerini dolandyrmak we özbaşdyk dolandyrmak ýaly ugurlary özüni jemläpdir. Türkmenistanyň prezidenti geçirýän hökümet maslahatlaryna ýurdun media serişdelerine işleriň alınıp barylşy bilen baglanykda öz nägideliklerini wagtyl beýan edip durýar. Medeniýet işgärlerine ýurtda yetildi diýilýän sepgitleri wagt etmegi tapşyrýar. Halkara hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanyň söz beýan azatlygynyň metbuat azatlygynyň ýagdaýynyň gözgoýunyny aýdýarlar. Düýbi Parijde ýerleşýän terhesiz reportýorlar guramasy dünýäde metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça aprel aýyna çap eden soňky ýyllyk hasabatyna 180 ýurdun arasyna Türkmenistany 178-nji orna ýerleşdirildi. Gurama ýurtdaky metbuat azatlygynyň ýagdaýyny dyngysyz giňeýän gara girdap häsiýetlendirdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň geçirýän okuw maslahatynyň mazmunyna salgylanyp, onuň dowamyny anyk mysallaryň üstü bilen jurnalistleriň hünär taýdan özüni alyp barşynyň ahlak ýörelgeleriniň, hukuklarynyň we borçlarynyň açylyp görkezlendigini habar berýär. Ýöne anyk mysallary giňişleýin girilmeýär. Gurama wagtyl şeýle okuw maslahatlaryny türkmen jurnalistleri bilen gurap durýar. Ýöne halkara hukuk guramalary media ulgamyny Türkmenistany nähilidir bir ösüşiň bolanlygyny heniz aýtmady. Terhesiz reportýorlar guramasy soňky hasabatyny 2018-nji ýylda Türkmenistanyň telewiziýa we radio gepleşikler hakyna täze kanunyň kabul edilendigini, bu kanunyň ýurtda hususy telekanallary açmaga ruhsat berýändigini, ýöne olaryň diňe Türkmenistanyň pozitiv keşbini wagt etmäge şertlendirilýändigini belläp geçýär. Galy berse de halkara hukuk guramalar Türkmenistanyna garaşsyz media serişdeleriniň ýokdugyny, daşary ýurdun garaşsyz habar serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk edýän sanagly habarçynyň ýyzarlanýanlygyny, olaryň dogan garandaşlarynyň göz gabawyna saklanýanlygyny aýdýarlar. Ýöne türkmen resmiýetleri muny ret edýär. Ýurdun daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hajiýew maý aýyny Jenewada geçirilen maslahatda eden çykyşyna Türkmenistanyň azat metbuatyň bardygyny aýtdy. Ol maslahaty gatnaşyjylara ýüzlenip şeýle diýdi: "Siz Azatlyk Radiosu we beýleki maglumat sahypalary bilen hyzmatdaşlyk edýän we işleşýän adamlardan sorap görüň. Siz olaryň ýurtdan erkin çykýanlygyny we ýygyna dolanyp gelýänligini, Türkmenistanda bolup geçýän ýagdaýlar barada habarlary şol sany tanqidi maglumatlary çap edýänliklerini görersiňiz. Olar çäklendirilmeýär ýa-da ýyzarlanmaýar." Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu awgustyň başynda ýaýradan beýanatyna Türkmenistanyň Azatlyk Radiosu bilen ýylteşikli jurnalistler we olaryň maşgala agzalary 10 ýyllyklaryň dowamyny hüjümlere, zorluklary we tutsuk edilmelere sebäp boldy diýdi. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýyl üçin metbuat azatlygy boýunça çap eden hasabatyna Türkmenistan metbuat azatlygyny dünýäde iň ýaramazlykda Demirgazy Koreýa bilen deňleşdirilýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatda geçirýän okuw maslahaty 2 gün dowam eder. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň dün 28-nji awgustda Türkmen guruluşyk 2018 adly halkary hergesi we Türkmenistanyň guruluşyk puwdawynyň ösüşi adly maslahat açyldy. Şol wagtda metbuatda ýurdun guruluşyk puwdawyna ýol berilen ýalňyşlyklar, bu urda giň ýeýranlyk aýdylýan korrupsiýa, jaý edilmek üçin uly berge abatýan hojalyklar barada gurrun edilmeýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu çäre münasibetli çap etdiren gotlagyny ýene bir gedek ýurtda alınıp barlayan guruluşyklary ýerli guruluşyk materiallary bilen üpjün etmek talabyny ýatladýar.
Bu talap döwlet dostlarynyň importyň öwrüni tutýan daşary ýurtlary eksport edip boljak önümleri köpeltmek siýasaty bilen bagly. Emma Türkmen hökümetiniň tanqyçylary daşary ýurt firmalary bilen $100 milyon dollarlyk çiğişirilen guruluşyk şertnamalaryna gol çekmegiň dowam etdirilýän wagtyny yerlik guruluşyk senagatyny ösdürmegiň kyn boljakdygyny şol wagtda daşardan getirilýän guruluşyk materiallaryna tölenýän altyn puluň arkasynda ýokary derejeli resmiýlerin şahsy wekilleriniň gizlenýändigini öňe sürýärler. Adatlygyň 9 awgustda döwlet eýçiligine media salgylanyp habar berýärdi. Daşary ýurt guruluşyk firmalarynyň türkmen bazaryna täsirini Türkiýanyň Rönesans firmasy bilen baglaşylan $100 milyon dollarlyk şertnama hem gytaklaýyn tasdik edýär. Bu şertnama ýurtda aýlyklaryň, pensiýa tölegleriniň gijikdirilýän, ady gönümleriniň bahalarynyň gymmatlaýan manadyň dollaryň garşylygynda hökümetiniň barha aşak gaçýan wagtynda prezident Berdimuhammedowyň öz tarapyndan gol çekildi. Bellemeli bu türkmen wadarynyň daşary ýurt guruluşyk senagatyna köp derejede garaşly ýagdaýa düşmeginiň daşary ýurt firmalary bilen gol çekilýän $100 milyon dollarlyk guruluşyk şertnamalarynyň diňe soňky misaly bolup durýar. Ondan misal üçin Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın 2014-nji ýylyň noýabryna Aşgabatda türkmen kardeşi bilen geçiren gepleşiklerinden soň aýdan sözlerini laýyklykda türk firmalarynyň Türkmenistana durmuşa geçirýän ýa boyun alan taslamalarynyň bahasynyň 42 milyard dollardan geçenligi belli boldy. Şol wagt Türkmenistanyň 600 golay türk kompaniýasy we firmasy işleýärdi we olaryň gurýan binalarynyň guruluşyk materiallarynyň agramly bölegi mermer daşlardan başlap Türkmenistanyň öňrük boljak semende senli daşardan altyn pula getirilýär diýip odalşy pudokda terjimesi bolup işlän Türkmenistanly Azatlyk radiosyna görüň berdi. Türkmenistanyň guruluşyk materiallary senagatyny ýykmak 1990-njy ýyllaryň başynda guruluşyk materiallar senagaty ministrligini ýapmakdan başlandy diýip bu pudokdaky problemalary belet Aşgabatly synçy adynyň aýdylmalyk şerti bilen görüň berdi. Onuň sözlerine görä garaşsyzlygyň başga ýyllaryna mellek ýeri berilen we huzurly jaý saljak adamlara guruluşyk senagaty ministrliginiň öňürýän guruluşyk materiallaryndan adyndan 200 sany şifr, 10.000 kerpiç, 15 tonna sement ardan wakadan berilýärdi. Bu adamlara ul kömek bolýardy. Emma soňra guruluşyk pudaw, guruluşyk materiallarynyň sewdasy döwlet emellarlarynyň bekanun baýlyk toplaýan ýerine urildi. Adamlaryň jaý gurulmagy, jaý satyn almagy Türkmenistanyň taryhyny görülmedik derejede çylşyrymlaşdy. Maşgalalar jaý üçin ummaty uly bergi borja girýärler. Ýönüme ösüş diýip bolmasa gerek diýip 70 ýaşyndaky yerli synçy Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepdeýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Lewapda käbir mekteplerde täze okuw ýylyna taýýarlyga ene atalar tölek etmeli diýilýär. Lewap vilayatynyň Atamrat, Çärjow, Halaç we Garawykul etraplarynyň käbir mekteplerine täze okuw ýylyna görüljek taýýarlyklar üçin okuwçylardan pul talap edilýändigi öňe sürilýär. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan şol etraplarda ýaşaýan käbir maşgalalaryň we hut mektep işgärleriniň aýtmagyna görä, gyý çağalaryň mektep eşigi okuwçylaryň düşmeli ýadygarlyk suraty, prezidentiň çalşylmaly portreti, prezident partalary, saglyk otoýaly taýýarlyklar üçin ene atalardan pul sorulýar. We munyň hiç ýerde aýdylmalygy senýär. Okuwa ýaňy başlaýan gyý çağalaryň formalaryny mektepleriň öz tikinçilerini tikdirmegi talap edilýär. Her klas üçin aýratyn ýaka tikilmeli. Başga ýerde tiktirilen köýnekleri mektepde giymek bolanok. Başlangyç klasda giyilmeli ýakaly köýnegiň bahasy 100 manat. Ýokary klaslaryňky hem şol wagtdan galyp gidýär. Mektepde 5-nji klasa çenli bolan gyýlaryň köýnegi ýaşyl matadan tikilmeli. Gyý okuwçylar şeýle köýnegi aşagynda keşdeli balak görner ýaly edip 2 örüm saçly okuwa barmaly. Maşgalalaryň we mektep işgärleriniň aýtmagyna görä, täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli okuwçylar bilen düşüriljek ýadygarlyk suratyň pulunyň ene atalardan öňünden tölenmegi talap edilýär. Suratlaryň puly iň pesi 30 manatdan başlap, ýokary klaslaryň aýratynlygyna görä 50-60 manada çenli çykýar. Ýöne suratlaryň taýýarlanyşyna görä hasam gymmata düşýän wagtam bolýar. Mekteplerde her klasda okuw ýylynyň başynda prezidentiň täze portreti asylmaly. Soň ol her 2 aýdan ýen
ýaly täzelenip durmaly. Oň çykdaýjysyny tutuş klas bolup tölemeli. Iň ardan makasy 320-350 manat töweregiňde bolýar. Klas ýolbaşçylary okuwçylardan eni atalaryň pul goşup almagyny talap edýärler. Täze düzülen okuw maksatnamasyna görä her klasda iň öňdäki partalar ýaşyl mata bilen ýapylyp prezident partasy bolmaly edilen. Şeýle de ýanyna döwlet baýdagy bilen prezidentiň suratlary bedelen uly kalendar goýulmaly. Oň çykdaýjysyna en atalary çekmeli. Ýaşyl matanyň her metriniň bakasy 20-25 manat. Her parta azyndan 2 metr gerek we her klasda hem 3 parta bolýar. Prezident partalaryna diňe ökte okuwçylar oturmaly diýilýän bolsa, öňe sürülüşine görä köplenç olarda emellarlaryň çağalary oturdylýar. Klasda 3 ýylla prezident partada oturan okuwçylaryň bakalary ýylyň ahirine bir bal ýokarlandyrylýar. Ýagny 3lük, 4lüge, 4lük hem 5lige çykarlar. Mekteplerde inni täze okuw ýylyna ogulkular ýaly ýörüýte saglygy saklaýyş işgäri bolmaz diýdiler. Şoň üçin hem okuwçylar syrkawlan mahaly bejergisini ene atalar öz boýnuna almaly bolar. Muny kabul etmeýän ene atalar bolsa, mektepdäki saglyk otaw üçin elinden gelen goşanda goşmaly bolar. Meselem, isleýän adam derman, sanjym ýa-da medisina serişlerini getirip biler ýa-da pul berer. Pul berjekler iň azyndan adam maşyna 15-20 manat bolmaly edilen diýip özünü maktuba diýip tanadan Lewap vilayatynyň Çärje wetrawynyň çağalar we yetkinjekler mektebiniň ogulky işgäri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Söz jemletek ählisi inanşyga garamazdan Lewap vilayatynyň käbir mekteplerine täze okuw ýylyna görüljek taýýarlyklar üçin okuwçylardan pul talap edilýäni barada degişli resmiýlerin garaýşyny öwrenmek Azatlyk radiosyna başartmady. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Finçi SSR döwründäki ähli halk ýogurlarynyň enni göýe ähli halk nowatlaryny öwürlendigini aýdýar. Gündelik haritlaryň ýeter ýetmezçiligi sebäpli paýtagat Aşgabatda ýerli ýaşaýjylar zerur haritlaryny satyn almak üçin ir-täher bilen dükanlaryň öňünde nowaty durup özlerini gezek ýetýänçe sagatlap garaşmaly bolýarlar. Şol bir wagtyň özünde haritlaryň gymmatlamagy dowam edýär. Aşgabatda Seýçe Murat Bugaýew dükanlaryň öňündäki nowatlar barada gurrun berdi. Konkur artiyadayn dowamına oğlum barlı otlar ödeysen akadiyar sündagdan hep 5'te 4'te var adamlar nowata durýarlar. Diýip Bugaýew belledi. Ol adatça nowatlary aýal maşgalalaryň durýanlygyny mälim edip, häkimetleriň nowatlary gödäwçilikde saklaýanlygyny, adamlara dükanlaryň öňünde däl de arka tarapyndan nowata durmagy ruhsat berilýändigini aýtdy. Finçi Bugaýew nowatlar bilen bagly Aşgabatyň 10 ýyl awadançylyk köçetiniň gawadyna ýerleşýän 79-njy dükany, Türkmen Bakaleýa birleşigine degişli bolan 3-nji dükany, berkararlyk etrawyna degişli 20-nji dükany gurrun döşlükde agdady. Ol söhbetdeşligiň dowamyny 19 awgust aýratyn öňsü çöküp 79-njy dükanyň öňünde dören nowatlar bilen bagly geň diýip häsiýetlendirilýän bir wakany gurrun berdi. Dükanyň näknowatlar hasan burully, öňün geňanlyk tarapy hem erkekler hem de aýallar nowata durdy. Erkekler dikkaýy üstünde nowata durdylar. Aýal maşgalalaryň zafankur 2 aýdan urak otar düşünýärdi. Diýip söhbetdeşimiz habar berdi. Onuň sözlerine görä garaşýan adamlaryň tamasy 19-ny ödülmeýär. Ýöne ertesi gün aýyň 20-sini agdalýan dükanyny ýerden 1 saga dogry çilim satylýar. Söhbetdeşlikden mälim bolşuna görä dükanyň arka tarapyndaky penjireleriň birine çilim, beleksini ahal ýagy satylýar. Finçi Türkmenistanda çilimiň diňe erkek adamlara satylýanlygyny, aýal maşgalalary çilim tatbagyň gadagan edilendigini sözüne goşdy. Onuň sözlerine görä 27 awgustda Türkmen Bakaleýa birleşiginiň 3-nji dükanyna ir-täher çen bilen 6:37 aralygynda arka penjireden çilim satylýar. Finçi paýtagtyň dükanlarynaky nowatlary polisiýa gulluklarının, Harwa institutynyň talipleriniň hem de beýleki güýç gulluklarının gödäwçilik edýändigini habar berdi. Şeýle-de söhbetdeşimiz zerur haritlary satyn almak üçin nowatlarda ýaşy bir çene baran adamlaryň aýal maşgalalaryň göde iýilýändigini aýtdy.
Etser doğru tavrlar bilimler istasyonu halk yor bir düşünce vardı inni sülüm novati böyle kıtarıklar novatan aksak novatını urutlar yakınken Deyip paytahtly finçin otady. Ol gymmatçylyk barada gurrunga dowam edip häzirki wagtda Aşgabatda gara bazarda $1 17 manatdan satyn alınýanlygyny, 18 manatdan satylýanlygyny belledi. Ol döwlet dükanlaryna gyt unyň her ele 3 kilogramynyň 6 manatdan, gytalan şekerin hususi dükanlarda 14-15 manatdan, Türkiýeden getirilen gyzyl almanyň kilogramynyň 36-40 manatdan satylýanlygyny, 18 manatdan aşağıda pomidoryň tapdyrmaýanlygyny sözüne goşdy. Döwlet resmiýetleri bu maglumatlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Şaýmerdan oğlum Rady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab vilayatynda 150 golay talip militanynyň öldürilendigini resmiler aýdýarlar. Ölülleriň arasynda Talibanyň ady belli komandirleriniň hem bardygyny habar berýärler. Awgan güýçleri Faryab vilayatynyň Gormaç adly etrabynyň izine çekildi. Gormaç etrabynyň izine dolanýan fursatynda jeňçiler Awgan güýçleriniň üstüne hüjum etdi. Duýdansa edilen hüjumda Awgan güýçlerine uly ziýan ýetdi. Awgan armiýasynyň 209 Şahin adly harby diwiziýasynyň medpugat wekili Muhammed Hanip Rezaýynyň aýtmagyna görä, hawa zarbasynda 153 talip söwüşçisi öldürilipdir. Ölülleriň arasynda Taliban hereketiniň Badagyt vilayaty boýunça bilen hakim hem bolupdyr. Gaýtar we Kohistan adly etraplarda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda uruş dowam edýär. Uruşda Awgan güýçlerine de ziýan ýetdi. Gormaçdan çekilen güýçler Gaýtar etrapynda yerleşdi diýip Rezaý aýtdy. Belli bolşuna görä Gormaç etrapynyň 300den gurrak Awgan harbiýleri izine çekilipdir. Awgan armiýasynyň Kemp Çinaýha adly harby bazasyny hem jeňçiler öň basyp alypdy. Şeýlelikde Gormaç etrapy häzir dowallygyna jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Faryab vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygynyň orunbasary Sabgatullah Hilabyň aýdýşyça Awgan güýçleri Gormaç etrapyny döwlet garşydaşlaryna tapşyrypdyr. Kohistan etrapy hem jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Vilayatyň bölek etraplarynyň obalarynda hem jeňçiler hereket edýär. Ýagdaý şeýle dowam etse Faryab vilayatynyň synmagy ahmal. Çünki paýtagt Meýmene şäheriniň golaýynda hem jeňçiler yerleşdi diýip deputat Sabgatullah Hilab bildirdi. Gormaç we muhalifan musalih dawlat, Kohistan hem der dasty muhalifin musalih dawlat as. Yerli geňeşiň deputaty Ak Muhammed Nuryň aýdyşyna garanda Şirin Tegap we Hoca Sebit Poş adly etraplaryna da jeňçiler hüjum edipdir. Ýöne jeňçileriň hüjumuna Erbeki adly yerli ýaragyllar gaýtagul bermegi başarypdyr. Verden onu def etmesi için mukavemet ettiler. Düşman arka serpikte. Şirin Tegap ve Hacı Servis Boş ikisi hem muhalifin devletin planında varken kıyızı Şahi Merdumi bu hemlerini kaytardılar ve onları iyice serpiktirip hadirlikçe Hacı Servis Boş uluslarlığının yani talipler ya daişler her kimin bolsa muhalifin bizim uluslarlığımızı tasarruf edibilmeyecek deyip itminan verdi. Faryab vilayatynyň Gormaç adly etrapy hem Türkmenistanyň serhet ýakasynda yerleşýär. Gormaç etrapynda Taliban hökümdarlyk edýär. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.